Salam Keywani. Keywani? Uy, bağışlan kellen bir yıl öňe gidipdir. Salam dogan. Men bir wagtda söýgü bar diýseler inanamokdum. Emma bolyn ikinji wagtda söýgüň barlygyny göz ýetirdim. Men sen söýýän owadan dilber. Men seni söýýärin owadan dilber. Bedelhin alemin gülgün sözünden. Amdur aýdara o söýgümi özüm beýan edäň. Borni, bolya, bor. Ýok, sen çütürlejek bolýan röýdür. Tarjak ismisi masan boşmy? Duşa çağıraysan diýenmi? Ýok, giçlik toýa da lijek bolan. Ay oğlan, abettan çıp akşam toy etip bolanok. Bolya, şu akşam ikimiz toy edýäs. Bollum içim sowadymy? Eridim soğanın için. Düşün. Bolya. Bor, bolya. Men sana bolya diýmegim üçin näme etip bilýän? Aljak gury misleň muht berip bilýän durmuşa çykanda bukjaňa taljak gury misleň menden şeýle durmuşa çykýan ýylan bardy bukjany staýdan nolur gidýär. Özüňe tatyjy. Gürleşiňem Bill Gates. Çüýine de pata edipdi. Tatyjy däl, o berdi başlyk ol. Sorap goray jygylykda ýeber blokda 10-40 bagdan magadyryň başlygy kimdi? Gün mekan ýalar. Şo mekan men şo men. Sen aljak tatlaň emmes men sana muht beren, senem maňa beren. Nomryny. Bolya belli. Hani men sarjak ismi var jana deyin. Abonentin telefonu ülkündeyim. Don yürek, meni ağlamak ne gerek? Amdur ayo ağlamda bir arkayn ağlayno.